بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه ونور عرشه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Başımızın təci tağfirli, yüzleri nurli, dilleri doğali, hacdədeli, yürekler nuru iman bilen yalfıllap duran kıymetli, erzeşli, yigit yoldaşlarım, dostlarım, Huday Tebarek ve Teala hemmenizin taatlarınız, ibadetleriniz, Allah'ın dergahına kaldıryan kollarınız, dininiz, dünyanız, eşeriniz için ettiyen hayır dualarınız Allah bariyinizden kabul etsin inşallah. Huday Tebarek ve Teala can sağlığı, parahatçılığı, emniyeti, nığmet bolşuğu başımızdan ayırmasın. Huday Tebarek ve Teala daş yaqinan geliptirseniz, men igbarrat kademe, haysi bir adam Allah yoluna kademine bir tozan otursa, ot ol adama haram olur diptir Resulullah aleyhisselam. Maturunuz bilen, maşininiz bilen, ayağınız bilen, şu meclise geliptirseniz, din oturuşu diyakadan Allah hemmenize eşerleniz bilen bile, dünyadan ötelleniz bilen bile, o da hemmenize haram aylandırsın inşallah. 9. oturuşuk Hazreti Ömer radıyallahu anh yaşayışının 9. bölümü. Geçen celese Hazreti Ömer Medine barallığının gurrun etti. Hazreti Ömer Medine barıp yerleşenine Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Uvaym ibn Sa'ide diyen sahaba, ensar sahaba bilen bunları doğan ediptir. O da leştenlersiniz muhacir, hicret edip Mekke'den baran sahabalar mallarından, yurtlarından, öylerinden, caylarından geçip baran sahabalar, bula garip sahaba olup bariye, Medine'nin sahabalarına ensar diyerler. Yani bula bilen Resulullah Aleyhisselam iki nefer bunları kardeş edip, doğan edip, den yartın, bar zatların böyle şakadan Mekke'den gelen sahabalar bilen den ortak bolon adamla. Mekke'den baralları muhacir değiliye, Medine'deki bunları karşı çıkıp, bulan evinden istikbal edip, bunları bazatların den böyle şeyleri ensar sahaba değiliye. Hazreti Ömer de şol ensar sahabalardan Uvaym ibn Sa'ide, Uvaym diyen adam bilen Resulullah Aleyhisselam aralarına doğulluk bağın bağlap bunlar ikisi bile doğan etiptir. Hazreti Ömer radıyallahu anh Mekke'de Resulullah Aleyhisselam'ın yanından ayırışmanı gezişiyali, Medine'de de Resulullah Aleyhisselam'ın Hazreti Ebu Bekir Siddiq sağ kolu olsa Hazreti Ömer sol kolu olakadan Resulullah Aleyhisselam'ın mıdam yanına oluyor. Ayet inse, Kur'an inse bir mevzula varada ayet inse Hazreti Ömer eyyem şonu yad tut yemiştik, billi yenmiştik. Hazreti Ömer'in özü aytiye men Medine'de bir ensar sahabalı bilen bile qoňşu bolup oturdum diye Medine'de. İki volakadan gezekleşi ettik. Resulullah Aleyhisselam'a barmanı gezekleşi ettik. Qoňşym bilen, o Medineli sahaba bilen ikimiz gezekleşi ettik. Bir gezek sen bar Resulullah Aleyhisselam'a, bir gezek men barın. Sen baranda bir ayet inen bolsa, Kur'an'dan bir sura, bir wakaiden şerif, Huday ayet inderen bolsa, sen eyyem belli de gayt gel maňa okuy diýetdim. Men baramda da Resulullah Aleyhisselam'dan cedid ayet, täze Huday Taala bir ayet inderen bolsa, Kur'an inderen bolsa,
men belle qaydyp ya tutup qaydyp ol Ensar Medineli goňşyma men okuyup berýetdim diye Hazret Ömer radıyallahu anh. Emma şu Medine'de yaşap ýöke bir teşri'i bir näse däne mowzulu bolýar Hazret Ömer'iň wakyatynyň üstü bilen. Näse dänen bir iki dänesini inşallah forsat bolsa aýdar. Hazret Ömer sebep bolýar bir iki däne teşri'i yani dinimizde iki zat Hudaý Taala ayetinde rakadan bizlere ders etsin. Yaş dostum, İslam dini bir ejip din. İslam dini bir beter bir geň din. İslam dini olokon hukumetliň teşkil bolunmaklygyndan gurrun etýär. Bir oglanjyk otaga girmeli bolsa enatasyndan ejaza almaly, şoňa çellim dada gurrun etýär İslam dini. İslam dini bir ejip din. Bir ýoldaşlaryň biri Rusiýada gezip beren oglanyň biri aýtdy, "Bilen arasynda boldum, şo taat öz okuyup ýö, danışgasyň şo taat geçirip ýö, dillerine de musallat bolupdyr. İslami beter adam gawy bildi diýär-de, olaň dillerini billen, olaň dinlerini billen, olaň ibadetlerini billen. Ýöne bir gylyň üstünde duran ýalla olaň dinleri, ay İslam dinine bir muhkemdigi, köküde bir gaýym baý ýaly bolup durarlygy bildi bolýar. İslam bir ejip din. Hinduizmle Hindulaň bir 4 tane kitaplary var da olaň Vedasyýaly kitaplaryna özler mukaddes bilýän kitaplary. Her etiqatda bolýanyň bir kitaplary bolýar. Kur'an ýaly kitap Allah'ın inderen kitaby. Emma Hindulaňky olar Allah inderene. Olar bir näçe adamlar, akıllı adamlar ay şeýitmek gawy şibir etiqat, şibir bawer, şibir insaniýetiň üstü bilen näqadany ýazýarlar ony. Olan kitaplaryna 4 tane vedasydygy, yani vedala diýdik da 4 tane bir veda diýen kitaplar bar. Olaň öz Hindulaň etiqadyna. Hindular bir wagtda bir konferans goýýarlar. Şo olokon Hindulaň bir alimleri, akıllylary hemmesi ýuşakadan bir konferans burýarlar. Şolaň içinde bir akılly Hindulaň biri jalip bir zat aýdypdyr. Yani İslam dinimiziň gadryny bilmeli. İslam dini hiç bir rahatlyk bilen bize bir nygmat bolakadan gelen din nabi. Ol Hindulaň başa aýdypdyr. Bir geň zat, biziň 4 tane kitabymyz bar. Hinduizm marada 4 tane veda kitaplarymyz bar. Şu kitaplaryň içinde kän naqys zatlar bar. Emma şu 4 kitabyň içindäki meseleleri biz öz etiqadymyz, usullarymyzy şu 4 kitapdan üýşürsek, bir tane kitap Kur'an şolaň hemmesini üýşüripdir diýär. Şu 4 kitapda bizim üýşüren zatlarymyzy Kur'an üýşüripdir. Muň üstüne Kur'anna bagurrungle bizim 4 kitabymyzda ýok, tek bolup duran bir Kur'anna hemme gurrungle ba diýip aýdypdyr. Bir de İslamyň bir gudraty, meni men ýaly ya özüňiz ýaly bir musulman molakadan keplese, ay belli da öz dininden defa edipdi, öz dinini aýdypdy da. Ýok, olaň dili bilen aýdylypdy ha, ola özleri etiraf eden zady. Bizim 4 kitabımızda tafılmadık zat İslam'ın bir tane Kur'an'ında var diye. Biname tenzilum minerrahmanirrahim. Bir Rahmanur-Rahim olan Allah'dan bir indirilen kitap. Adamın yazan bilen fark etkenler. Yaş, cavan, musulman doğunum. Resulullah aleyhissalatu vesselam aytya, şuni özümüzde öwreneyliň, eçeriýimizde de öwredeyliň, çağajyklarymyzda da öwredeyliň. İslam dininiň bir nygmatdygyny. Men qala raditu billahi rabba ve bil islami dina ve bi Muhammedin rasula vecebat lehu'l cennet dipdir Resulullah aleyhissalam. Bir adam yeňiljek 3 tane kelime hakeplendi. Raditu billahi rabba, erti bilen daňatyrýanmy, namazy turýan, işe gitjek bolýan, erti bilen bir defa aýt, giýje bir defa aýt. Gün ýaşdymy, akşamdan soňram şunu bir defa aýt, eçeriňe de öwret. Her bir adam dipdir Resulullah aleyhissalam. Raditu billahi rabba, Allah eýem digine men razi boldum. Ve bil islami dina,
İslam'da men dinimdigine razi bollum ve bi Muhammedin rasula. Men Muhammed peygamber bize rasul bol gelelligine razi bollum diýse, şol adama cennet wajyp boldy dipdir Rasulullah aleyhisselam. Yine bir rivayette Rasulullah aleyhisselam aýdypdyr. Hudaý Taala şoňa hakkan alallahi eyyurdiya. Allah wa'de berdi. Allah'ın boyunna diptir Rasulullah aleyhisselam. Şunu aýtýan adam Hudaý Taala razi eder diptir. Yeňiljekka raditu billahi rabba ve bil islami dina ve bi Muhammedin rasula sallallahu aleyhi ve sellem. İslam dini bir geň din. Ulukon imperatoriýalyň hukumetliň baglanmaklygyndan gurrun etýär. Wa'adallahu allazina amanu ve amilus salihati minkum. Wa'adallahu allazina amanu minkum ve amilus salihati la yastakhlifannahum fil ard. Ulukon dünýäni bir hakimiyet etmeň de ýoluna etdi. İman getirip amel salih etseňiz, imanyňyz çyn bolsa ýeriň ýüzünde hukumet, hakimiyet siz bilen niýe Hudaý Taala. Olardan joda bir juz'i meseleler de İslam dini gurrun edipdir. Juz'i meseleler näme? Bir çağı otaga girjek bolsa da ijazat almaklygyny gurrun etýär İslam dini. Yaş dostlar, fezai mecazi girýän, fezai mecaziň üstüne saytlara girýän, bir peýişlere girýän, İslamyň aleyhine bir etiqadatlary tebliğ etýärler, İslamyň düşmanlary. Ey İslam diýäniň näme? Faqat hoşyň öwüne geçýär-da. Sen toy tutsan hoş bolmaly, faqat getirmeli bir ahun gurrun bermeli, ya bir hoşy etmeli. İslam bilen sen boljak bolsaň, bir şöbeheleri oklaýarlar da dogry aýtýar, iman zayıf adam diýajak da. İslam nirde hoşyň öwüne geçýär, näme de hoşyň öwüne geçýär? Aýdýa İslam hemme zat hoşylyň öwüne geçýär. Ya İslam Kur'an faqat katyllen gurrun edipdir kim? Faqat ýöne adam öldürmeden gurrun edipdir kim? İslam faqat koştaro, öldürmego, katlo, gatilligo şu zatlardan gurrun etýär kim? İslam'ın 23 yılla kafirler bilen jeň edenne musulman kafirler üýşüreňde musulmanlardan şehit bolarlar, kafirlerden helak bolarlary Ebu Cehil'la bilen hemmesin goşsaň 1000 nefere yetmeýe. İslam gatlok, koştaro, öldürmego. İslam faqat şikim diýakadan İslamy bir gara perde çekakadany biziň gözümizde hakykaty basyryp öwde faqat öldürmego. 23 ýylyň içinde kafir musulmanlar üýşüreňde 1000 nefere yetmeýe. Biz söýsede 2 ýylyň içinde Gazzany Şeytaniýaho näme etdi? 75.000 nefer öldürdü 2 ýylyň içinde. Emme bunu İslami biderek poşte perde koyarlı. İslam fakat öldürmek İslam'ın etýän işi. Emme hakikati gözlerinde 2 ýylyň içinde 75.000 nefer gayri nizami köpütse bir zinana çağazıkla. Köplen zinanala çağazıkla. İslami düşmanlı biderek kökediyenler yaş dostlar. Ya bir dostlaryň biri özüňiz ýaly ýoldaşlaryň biri aýtdy. Arada bir yerde duttuk üýşmeleň arasynda, hay bir agzyna çyk keplaýa. Ay din näňiň nämeden gurrun etýär? Kur'an meger nämeden gurrun etýär? Kur'anyň gurrun etýän zady nauzu billah. Kur'anyň gurrun etýän zady adam mustaraha, adam aýok ýolu näzire girmeli, näzire çykmaly gurrun şo da diýip nauzu billah. Yani Kur'anyň faqat şunu gurrun etýän bolup durmy? Kur'an sen isleseň de şon gurrun etýär, islemeseň de şon gurrun etýär. Sen kabul etseň de Kur'an gurrun etýär şonu, sen kabul etmeseň de gurrun etýär Kur'an şonu. Adam iki ulluk dünýedir ha. Halan formanyny adam kepläp bilýär. Ay Kur'anyň gurrun etýän zatlar näme? Faqat sizler piçide zatlar, bir juz'i zatlar, bir pesopis zatlar, bir hiç dat gurrunlary Kur'an ýöne bir gurrun edipdi da nauzu billah. Adam şu mahal dili we ihtiýary we halan zadyny aýdyp başarýar. Halasan kabul et Kur'anyň aýtýan zadyn, halasan kabul etme. Şu mahal sen herzire kepläp biler ha adam. Emma ertäkün gara ýeriňe tegine girdinmi?
şol kabul etmeyen Kur'an'ın, şol kabul etmeyen dinin, şol nauzu billah cüz icadatlar gurrun etdiye diyen Kur'an'ın şoň usuly bilen gabrda senden sorulýar. Halasan kabul et, halasan kabul etme. Sen gara yerine tegne girenden soňra ol dünýäň ýüzünde, ýeriň ýüzünde kepleýärlen ola galýa. Yerine tegne girdinmi? Kur'an'ın usuly bilen senden sorulýar. Men rabbuk, eýän kimsen? Eýän kimsen? Wa ma dinuk? Dinin näme sen? Wa men nebiyyuk? Sen peýgamberin kim diýäkdan senden sorulýar. Halasa kabul etsin adam, halasa kabul etmesin. Bula bir şöbheledir musulman dogolla. Ya bir usulü dinden iradalan moliyada. Ayşe arada yöne adam astaklamak da o da bir aylap. Bir adam rejim tutya, mını irad değillikde ha. Selametisinden çirim rejim tutya da nemay ağaç gediya da. Mına bir roşen fikri değil ya da. Sen Ramazan aydan çirim arada tutonda bula enne bir agab oftada oluyor. Usul-i İslami bize bir şöbheleri oklayarlar yaş dostlar. Ya hacı gidilmeli olanla irad ediliyor da garipleri gözlemeliler. Meğer hacı gidiyen adam garipleri gözlemeliler diye mi? Hacı giden adam garipleri gözlemeliler diyen gurrun mami. Usul-i İslami bir çalışa çekecek boliyerler. Ya namaz, ay ne mi vakti güymeyip durup şu namaza yöne adam vaktini koyup durup. Bula bir yöne usulü İslam'dan, dinden irad aliyel. Şu bahsliken bunu uzolacak bolsan adam gidivermeliler. Yaş dostum. Sen namazından, aradağından, hacından, her bir zadından seni bir çalışa çekecekler, seni bir zäfe oklacaklar, seni bir noktaňysynyň tutacak bolýarlar da. Ýogsam namaz adamın wagtyna almaya hiç köňüliň bir aýtýan zady bardyr. Namaz işi bitir, iş namazı yitir diýär da. Sen namaz işin bitirýär da, sen her zat bolsa da. Olokon kompani şirketinde Almanyň Benz şirketinde bir türk oglan işleýär. Etiqadyny, namazyny, öz bawerini etiqadyna daýaw. Bir musulman ýurtda näka Almanyny gezipýär ha. Bir öz namazyň wagty bolanyny ýaş oglan Türkiýanyň oglanlaryndan şo taýda işläpýär. Namazyň wagty bolanyny o da ýöne çykyp gidämälär da sen saatin barmaň bilen eserin goýýan çıkan wagtyň da zebit boldu, işe gelen wagtyň da zebit boldu. Günne namazyň wagty bolanyny yarım saat ýaly çykakadan barmaň basyp gitýäbi. Yarım saat ýaly oham bir soňram aýlygyndan, hukugundan, şäheriyetinden maňa kem berilýär. Mını 6 aýlap bir zire nezer salýarlar. 6 aýlap many bir sinawdan geçirýärler. Oň başyndakylar. 6 aýlap şu şeýle ýani öz wagtyndan goýup, öz aýlygyndan kemip, şu nämeň ýerinde gezýär. Barya yarım saat ýaly namazyny okuýar, ibadetini etýär, jaýyljak tesbihin sanap, dogazy nedaqydan çykyp ýene işine barman basaqydan gelýär. 6 aýdan soňra many sen näme? Onu ola etýär, men öz etiqadym şi, men dinimiň buyurýan zady şi. Men Hudaýymyň emri şi, şonu ýerine ýetirýän. Ola edipdirler. Sen öz dinine şeýle gaýym durýan bolsaň, biziň amanatymyza seni hyýanet etjekmi? 6 aýdaky galan hukuky wat yarım saatlyk. Ona bir berýärler. Oň üstüne en'am diýakydany mundan teşekkür ýerine ezafarak da berýärler. Ol ne tenha bir namaz ol işini yitirdi. Namaz işi bitir, iş namazı yitir. İşin ýerine bolsa namazda geçýär, bizatlarda geçýär. Emma Hudaýdan sirim wagt goýdy. Men kana lillah, kana Allahu la. Kim Allah için bolsa Allah da şol için. Muňa sen ol yarım saat wagtlaryna bir urup berýärler. Ol kariyetinden sirim, işinden sirim goýulan zadyny oň üstüne teşekkür edäkadan, gadyrdany diýipdi. Ezafarak da berýärler. 2 günlük dünýädir ýaş dostlar, agzyny doldurup Ey bi İslamyň usuly, İslamyň ýoly, men gurrun etýän zady faqat juz'i zatla. Mahtumul İşan aýtdy. Zemin seni hälişini ýutarmy? Zemin seni hälişini ýutarmy? Aqıl bolan beýle biğam ýatarmy? Hiç bir masxaralyk mundan ötermi? Giden guuru gidip gelen boş gelse diye Mahtumul İşan. Giden guuru gidip gelen boş gelse. Eneden dünya gelenne boş. Hiç tadı yok, sogavi yok.
Inni dünýeden geçenni de hiç zat yok bolsa, mından aňyrda maskaralyk barmy diye. Muny Ubeydullah aydanak ya bir ahun aydanak. Ol ağzımız dolduraqydan Mahtumul Işan aýdypdyr diýip, Mahtumul Işan aýdypdy şunu. Hiç bir maskaralyk mından ötermi? Mından aňyrda maskaralyk barmy diye Mahtumul Işan. Giden gury gidip gelen boş gelse. Gidene gury gitýe, gelenni boş gele. Mından aňyrda maskaralyk barmy? Ay din bize atla, namaz bize atla diýakydany ýöne günüň üýmek gelýär-de. Pes din her zatdan sen isleseň de gurrun etýär, islemeseň de gurrun etýändir. Ýaş musulman dogullar. Oham Hazreti Ömer radıyallahu anh bir teşrii gurrun, yani bir cüz'i gurrun bolsa-da içinde bir olakon dersli var. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün gıyşarıp yatanna öýlen wagtda, kuşluk wagtda adam bir gıyşar ya bir adam bedenine bir ya bir gıyşaranny gawwar. Günertan Hazreti Ömer Medine'de gıyşarıp yatyka Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir däne hademi, Medineli bir hademi Hazreti Ömer'in üstüne ýiberipdir. Şon çağır diýip. Ol hademde gelişine gafinine kakmanlar bir ehem de yok, öhem de yok, gireyin mi de yok. Şu duruşuna giyir kaydıptır. Hazreti Ömer de yatan olmalı. Adam yatanna hiç bir ihtiyarı yok. Bir ama Hazreti Ömer'in ennamından, cesedinden asılıp duran yerle olmalı. Hazreti Ömer turya gözünü açıya başı ucunda yankı hademdi. Hazreti Ömer utanıptır. Resulullah aleyhisselam'a aydıptır Hazreti Ömer. وَدِدْتُ لَوْ أَنَّ اللّٰهَ أَمَرَنَا وَنَهَانَ فِي حَالِ الْاِسْتِئْذَانِ Ya Resulullah şu qawwalca Hudaý Taala bir ayet inderse, bir usuly bir şeýle öwredilse, ýatykan başı ucuna gir gaýda ýerle diýip Hazreti Ömer qyn wereligini Resulullah aleyhisselama bildiripdir. Hudaý Taala ayet inderipdir. Hudaý Taala şu wagtda Hazreti Ömer'in waqiatynyň sirri ayet inderýär. Emma kıyamata bir ders, bir teşrii, Hudaý bir emredip goýupdyr şunu ýaş dostlar. يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم 3 مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء. Ey iman getirenler diye Hudaý Taala, sizlerden size hizmet etýärler ijaza alsınlar, ursat alsınlar. Ve sizlerden hatta buluğa yetmedik çağızıklaňyz ijaza alsınlar sizden. Nagat bir edep, bir cüz'i mesele diýilýär-de. Sizlere hizmet etýärler ba bolsa, üstüňize girjek bolsalar ijaza alsınlar. Hatta buluğa yetmedik çağızıklaňyz wa şolary da öwredin diye Hudaý Taala sizlerden ijaza alsınlar. Hatta buluğa yetip olakon bolanmasa, bulaki hökmen ijaza almaly. Kişik oğlanla olsa size 3 wagtda ýöne gir gaýtmasynlar diýipdir. Deslapkysy min qabli salatil fajr. Erti namazyna öňçe geljek bolsa-da kafin kaksylar habar etsinler. Ijaza alyp ursga dalakadan girsinler. Bir de günertan wagtynda egin maşyňyz çykarakydan bir istirahat giyşarýaňyz, şonu oğlanyňyz da bolsa sizden ijaza alsyn. Şunu enata bildirmeli haçagalarına. Can oğlum can gıydın girecek bolsaň ijaza alan gir. Allah'ın buyruğu şu. Ve min ba'di salatil işa. Bir de yatsıdan sonra adamın rahat bolýan wagty bolýa, libas rahat giyýän wagty bolýa, çağaňyz da bolsa sizin otaňyza geljek bolsa ijaza alsyn diýe Hudaý Taala. Her bir adamın bir harimi hususiyeti var. Her bir adamın harimi hususiyeti var. Yani bir raayet edilmeli zat. Hemmemizin de boynumuzda her kimin bir harimi hususiyetinden sirim ona ihtiram koymalı. Hemmemize lazım zatçı. Ay men doğanna nämiş gelýäkadan barıp bolmaýa. Ay men ayallygyndan men kesekimi näme? Ya men dosta diýakadan rahat bolup bolmaýa. Gafin kakmany. Ýöne serzede giyirmeklik ijaza yok. Ay ne dosta men sen dostu namussa. Hudaý Taala namusyna çağıly Hudaý Taala ozur kabul etmän. Oglanjyk da bolsa çağaňyz da bolsa ijaza laqydan giyirsin diye. Ya men ayallygynda ya men hemkarda näme? Şayet bir zinany hemkary vardır. Şayet esden adam hemkary bolsun. Gafka kılmany barmaklyk hemkaryň da bolsa Hudaý Taala ijaza alyň diye.
Ya men gaýnasanamy, ya men enesanamy? Ýok. Şu ayet nämen bildirýär? Üstülerine barjak bolsaň ursgat ejaza bir alınmaly. Oň üstüne de adam öz zinanasyndan şirin bir 3 tane bir wagt hökmen goýmaly. Hudaý Taala emredipdi. 3 wagtda adam bir zinanasyndan şirin wagt goýmaly, bir halwet wagt goýmaly. Bir ýaş dostlaryň bir wagtda gurrun berýänna. Körfe oglan molaqadany enimiz de biz bilen ýaşap ýör, ejem de biziň aramyzda, otoklamyz da kän. Ýöneşi günnizlerde biz bilen bolýarlyk dursun, gize de biziň aramyzda ýatýar ejemiz. Ohamda maňa arada aýdypdy ejem, "Jana ol saňa beheleyden saňa çagy ýok. Sen bir ýeni bir zinana al, saňa bir çagy bolsun." diýip aýtýan, oglanyň öz gulakydany aýtdy. "Baba, biz her heley bolakydany ýöne oturuşyp bilemizak, sataşma dursun näde?" Ama bir ene de bolsa adam bir haddini bilmeli. 3 wagtda riayet edilmeli zatla. Oglonlyk Hudaý Taala bahane etmeye. Oglan bolsa da ejaza alsyn niye? Berde bir dosa gatnaşýan, hemsaýaňa barmaly bolýan. Din şyndan gurrun edipdir. Başlamyzda aýtdyk. Juz'i zatlardan da din gurrun etýär diýdik da. Hazreti Jabir diýen sahaba ol aýtýar, men bir wagtda Rasulullah aleyhissalama geldim. Hemsaýaňa barýan, dosaňa barýan, doganyňa barýan, raýat bolmaly zatlaşy. Şeriýetimiziň aýtýan zady bir wagtda gafyň kakanda, gafyň dur asylýan ýerinde durmaly diýe şeriýet. Birden asylanda aňyrda mehrem bolamasyn, namusy bolamasyn. Gafy asylýan ýeriniň gapdalyny durmaly, eserin görmäni ejaza bermeýär biziň şeriýetimiz. Gafy asylanda aňyr tarap muazzab bolamasyn. Gafyň kakýanmy? Kenarda dur. Eserin gözlemeni şeriat şıňa çellim gurrun edipdir. Joz idatly diýet şıňa. Bir wagtda Hazreti Jabir radıyallahu anh, Jabir ibn Abdullah ol aýtýar, "Ataytu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem." İmam Buhariň riwayeti. Rasulullah aleyhissalama geldim. Fedaqaqtul bab, qafyny kakdym diýär. Rasulullah aleyhissalamyň gaftyny kakdym şeýtdir. Faqala men za? Rasulullah aleyhisselam kim dedi? Fekultu ana. Men aýtdym, faqat şunu aýtdym. Jogapda aýdylýan rakada. Men nilýada. O sen kim? Sen tanyp bolanaga. Men aýtdym, Rasulullah aleyhisselam kim diýenne ana. Ana dedi, men nidi, men nidim. Rasulullah aleyhisselam ewurlaqydan ýokuş görelligin belli daqydan aýtdy. Ana, men, sen kim bolýan diýen ýaletdi Rasulullah aleyhisselam diýe. Gafyň kakylýar. Gafyň kakylanda kim diýilse, şonu adyny aýtmaklyk bir de Rasulullah aleyhissalamyň söýýän zadymyşdyk. Din juz'i zatlardan gurrun etýär. Ay kim diýilende men Rasulullah aleyhissalam men ýaqydan ýokuş görelligini, gyn görelligini belletdi diýe Imam Buhariň riwayetinden. Bir wagtda Hazreti İmam Şafii rahmetullahi aleyhin Yunus ibn Abdul A'la diýen bir şagirdi barmyşdyk. Hazreti İmam Şafii bilen ýanky şagirdiniň arasynda bir bahs bolýar, bir meseleň üstüne bula bahs etýärler. Ýanky şagirdi narahat bolaqydany gyn görüp ustadyndan turaqydan çykyp gidipdir. Hazreti İmam Şafiiň ýanyndan bir meseleň üstüne tawafuk etmänlerle bir şeýle bolýar, eýle bolýar, hulasa bir zadyň üstünden yetmän tawafugy barmany Yunus ibn Abdul A'la şagirdi çykyp gidipdir. Gize bolupdyr İmam Şafii rahmetullahi aleyh görün bu adamlary şagirdiniň ýygynyň marpdyr. İmam Şafii gafsyny kakypdyr şagirdiniň. Şo gaf kakmak edeplerini aýdylypdy da. Gafsyny kakýa. Eserden gyýgyrypdyr, kim diýipdir? Ol Yunus İmam Şafiiň şagirdi. İmam Şafii aýdypdyr, adyny aýdypdyr. Görün şo taada sünneti raýat etýärler. Muhammed ibn İdris, İdris'in oğlu Muhammed diýipdir. Ol Yunus ibn Abdul A'la İmam Şafiiň şagirdi aýtýar, şu ady Muhammed diýen aslan şu ustadym da gelir, İmam Şafii da men gafyma gelir diýip, tamam ýok. Şu himmi Muhammed adly şerikim bolsa, ýoldaşym bolsa, şu Muhammed adylyň himmisini fikretdim diye tap bilmedim. Gafyny açdym, görsem ustadym İmam Şafii gelipdi diye. Kim diýip gyýgyramda Muhammed ibn İdris, İdris'in oğlu Muhammed diýakdan İmam Şafii adyny aýtýar. Gafyny açypdyr. Ey Yunus, ey oğlum diýipdir İmam Şafii.
yüzlerce mesele biz birleştirip duran wagtynda birçe meseleň üstüne oňuşmaýanyň belli edip äpberip gitmek gelişmer ha diýdi İmam Şafii maňa diýe. Yüzlerce meseleň üstüne birleşip duran wagtymyzda bir meseleň üstüne oňuşmadyk diýakydan äpberip gitmek gelişmer ha diýakydan maňa bir uly ders berdi diýe. İmam Şafii rahmetullahi aleyh. Ve her hal gafin edeplerindendir yaş dostlu. Hazreti Ömer radıyallahu anh Resulullah aleyhisselam'a barakıdan yatikak şeyle bolmasa kavvaliye diyenne Resulullah aleyhisselam ayet iniye ve şol ayet Hazreti Ömer radıyallahu anh şoňa sebep bolýar. Şu bir ahlagidir. Öz oglanlarymyza, çağaçyklarymyza şu 3 wagtda Kur'an-ı Kerim'in berýän desturi. Erti namazyny önçe bolsa ijazat alınmaly, gün ertan ýatylanda ijazat şunu enata öwretmeli. Oglanyň öýde bilmeýär. Enatan aýtmaly wezifesi. Birde ýatsy namazdan soňra bir wagtda otaga girilse ijazat alarsyň jana boljan gyýdym diýäkidan aýtmaklyk Kur'an-ı Kerim'in berýän desturi. Emma ikinji mowzu Hazreti Ömer radıyallahu anh Medine'de gezip ýöke Hazreti Ömer sebep bolýa ýene bir däne teşrii ahkam Kur'an-ı Kerim Allah nazil edip bir däne şeriat hukmi kıyamete çellim galsın. Ol hafasu arak şarap cahiliyetin bir adeti varmışlıkta. Araplar şu wagtda Begadri hafasu gawur yerle ol öz etlerini damarlarını ornaptır. Yani begadri mını kän istifade etýärli öz aralarını her oturuşuklarında ba bilen İslamdan önce cahiliyette kanlarını damarlarına bir ornan zatmıştık. Ebu Mihcen Thaqafi diyen cahiliyette bir adam olaytýanna men bir wagtda yani şulan etlerini kanlarına şizre oturup ornaptırda. Men dünýeden geçäsem diýipdir ol Ebu Mihcen jahiliyet wagtyna aýdandy. Men dünýeden geçäsem meni akıdan ýöne bir çöl ýöle oklap gömämäň ha diýipdir. Meni bir üzüm bagyň köküniň ýanjagyna gömüň. Dünýede keyif edip men şarap arak içetdim. Şu dünýeden geçemden soňram da men sünküm da şol üzüm bagyň şiiresinden sorup alyp dursun men alyp duraýyn şonu diýipdir da. Yani şizre bilen etlerini, damarlarına bir ornaptır. Hudaý tebarek ve teala oham mini şeýle bilara, damarlarına, kanlarına ornantan bir gurudun aragy, şarabi, hafasuy tahrim etmeýe biziň şeriatimiz. Tedrici assasadan, ýuwaş-ýuwaşdan Hudaý Taala 3 merhelede haram edilýän gat'i Hudaý Taala belli etýär. Bir nokta haşi yaş dostlar. Dünýäň bir sorapdy da işi gyz oglallama şeýle gyssaýan, şeýle şoňa bir herjire walakadan çykýan aslen diýenim gulak asmaýa, namazyny hiç bir ýoly düşürüp bilemek şon diýilýär. Dinimiziň Kur'anyň ýoly tedrici assa-assadan ýuwaş-ýuwaşdandyr ha. Bir guradan ay birini gyssap emre ma'ruf etjek bolsaň da münkerden nehy etjek bolsaň da onu biderek ahlak bilen, telekelik bilen, ton ahlak bilen aýtmaly. Hudaý Taala Hazreti Musa bilen Hazreti Harun ala nabiyina we aleyhissalatu vesselam iki däne peýgamberni Firavuna garşy niýberýär. Firavunun gurrugyny açyklamak gerekkä. Özüne Hudaý diýip ýören adam eger gatylyk bilen barmaly bolsa Firavuna barakadan ey medenden bolmadym sen. Ay Allah'ın laneti sana bolsun diýär Allah. Nagadar ha Beni İsrail'in adamları kıran adam Firavun. Özüne Hudaý diyen adam Firavun. Nagat bendeler insanlar özünü çokundurup secde ettiren adam Firavun. Emma onu da Hudaý Taala aýtýär. Görüň usulüni faqula lehu qawlan layyina. Hazreti Musa bilen Hazreti Harun'a Allah emretýär. Firavuna barın, Firavuna baranyzda faqula leh. Firavuna aýdyn qawlan layyina yumşak söz aýdyn. Ey Firavun senin defede seni yaradanla Allah vardır. Senin güýçli kudrety Allah da vardır. Özüň bir oýlanç ýalňyşyňdan gaýda wer ha diýakydan jaýlyk bilen yumşak sözleň diýär Hudaý Taala. Yumşak gepleň diýär. Hay bir namaz okuýmy, ay Allah uran betbakty bir namazda da eňildirip bilmedik deseni. Bi İslamyň usuly de. Bi İslamyň ýoly de.
Ay sen adam boljakka desen özüň. Yok, yumşaklyk bilen jan oglum, jan gyzym, jan dostum, jan ballym. Yumşaklyk bilen aýtmak, ýuwaş-ýuwaş üstüne işlemeklik İslamyň ýoludur ha. Hudaý Taala ýuwaşlyk bilen tedriji bir hafasydy haram etýär. Deslap Hudaý tebarek we Taala yes'alunaka anil khamri wal maisir. Senin sorarly ey Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem arak barada, qumar barada. Qul fihima ismun kebiru ve menafi'u linnas. Adamlara ayt onna ulu günäli ba, peydalar da ba. Adam bir serhoş etýär, bir zahiri peydaly da ba dip Hudaý Taala bir jere haramlygyny gat'i belli etmeýär. Näme birden olun kanlaryny etlerini ornagylla. Oğam şunu musulmanly eşden wagtynda ha günäse ba ay näme peýdasa ba diýe gat'i haram diýmet dip çekinilli kän bolupdyr. Emma ýene maňa barally da bolupdyr. Ýene de häzir de şoňky içkilerine barýarly bolýar. Bir won arada sahabalar üy şakydany bir mehmani üýşýärli, bir zat pişirýärli. Oğam bula içelleri bolupdyr şolaň arasynda hafasudan içýärli. Namaza durupdyrlar. Kul ya eyyuhel kafirun goşýarlar. Muny okyp barýarkäli kellesinde serhoşluk haleti bolansoň la a'budu ma ta'budun. Siz kafirliň ibadet etýärlerini men ibadet etmeýän diýip aýtdyýa-da bir manany ýetgedip la kelime harfin goýakadany a'budu ma ta'budun. Siz kafirliň ibadet etýäni men ibadet etýän diýip şunu okypdyr. Mana kullun ýetgedi. Hudaý Taala ayet indirýär. Ýene ýumşaklyk bilen Allah. Ya eyyuhellezine amanu la taqrabus-salata ve entum sukara. Ey iman getirenler, serhoş wagtyňyzda namaza ýakynlaşmaň diýär Hudaý Taala. Oğam bula namaza serhoş wagtynda barmaly diýip inni öňküden beter goýupdyrlar. Ýatsydan soňram qarad ýene ismeliyal, ýatsydan soňram şonu isýämişdi erti namaz selim, huşumyz, aklymyz aýnýar, öz huşumyza geler syýakydan ýene de şunu istifade etýärler bolupdyr. Hazrat Ömer radıyallahu anh ştada kepläpdir. Hazrat Ömer aýtdyr: "Allahumme beyyin lana fil hamri bayanan şafiya." Hudaýa diýipdir, şu hafasy barada bir teleke zatçy diýipdir. Şu barada bize bir gat'i hukm sadir etsene Hudaýa diýip Hazrat Ömer doga edipdir. Şu dogadan soňram da bir waka bolýar. Bir üýüşmeleňde musulman sahabalamyşdyk. Arada şu hafasy we barally bolupdyr. Bula wuruş bolýar, bir-birini wurupdyrlar. Ola kon bir kellesini ýarmaklyk bolýar, bir ola kon waka ele bolýar. Şonda Hudaý Taala gat'i hukmy ketýär. Ya eyyuhellezine amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min ameli'ş-şeytani fejtenibuh. Ey iman getirenler diye Hudaý Taala. Şu dört zady Hudaý Taala bile sanýada. Şu dört zady. Hafasu yani hamr, şarap, arak. Az dersede bolsun. Ay bizim istifade etýänimiz bize ýöne bir hoşydan sürem. Dersede az abi, set dersede yeten agawy, 5 derset. Adı käni deňdir. Allah aýtýär, arak diýäniň, şarap diýäniň, wal maisiru qumar diýäniň, wal ansabu butperestlik diýäniň, wal azlamu azlam diýen jahiliýetde bir etiqat barmyşdyk. Biri nikah etjek bolsa, sefere gitjek bolsa, mal aljak bolsa, Käbeň ýanyna bir hadimma, şol adamyň eline bir 3 tane ok ba bolmaly. Birine Hudaý isledi, birine Hudaý islemedi, birde ýöne hali duran bolmaly. Boş hiç de ýazygysyz. Şoňa azlam diýakydan at berýärler. Barjak adam sefere gitjek bolýar. Çekýän bolmaly, Hudaý isledi diýse gidäýän bolmaly. Hudaý islemedi çyksa gitmeýän bolmaly. Bir boşu çykasa gaýtadan näçe wagt soňra ýene gelýän bolmaly. Hudaý aýtdy, Allahyň isledigini islemedigini bir tir bilen ok bilen näzire bilmeli. Şu azlam şu 4 zatla rijson teleke zatdyr fejtenibuh. Çekinin şolardan ne Hudaý Taala. Hazrat Ömer şayet inenni çekinnik Hudaýa diye. Resulullah aleyhisselam bir zar çekýäne habar berýär, Medineň içine aýlanypdyr. Hudaý Taala ayet indirdi. Bir içilýän hafasy indenmeýlek musulmanlara haram aýlandyryldy diýende şu işek bolup durully da äp beripdir da. İçelli da gaýgy edipdirler. Biz içtik içimizde şoba Hudaýa biz näzire bolarkä diýip
Allah'ın ayetinin mukabiline sizlere Hudaý Taala bular edep beripdir. Yuwaş-yuwaşdan Hudaý Taala bular bir bişirip haram edipdir. Hatta içelli gaýyk edipdir da. Indi biz näzir olur içimizde şu wadi ýakydan. Hudaý Taala ayet indiriye içinde ozul ayet inmeke edellen günäsi ýok diýakydan. Şeýlelik bilen biziň dinimizde haram bolup galan zatdyr. Şarap, arak. Hazreti Ömer radıyallahu anh şoňa sebep bolýar haramyň, aragyn, şarabyň haram bolup kıyamata çellim gaty ayet inmekligine. Min awaqibleri barada, hukmy barada gowgurunle watdy, indi wagtymyz boldy, o gurunlerde agdasak bireme wagt tulany boljak, uzaga çekjek. İnşallah geljek jelesede şu arak, şarabyň bir telekeligi, nehsligi, İslam dini hemişe yaş dostla billah koyuylin. İslamda hedef Allah bolsa da mowzuu insanın özdür. Yani Hudaý Taala bir zady barmaň diýip nehyetse seni ýaşaglan Allah şonu haram etdi diýakydany, hedefin Allah diýakydany galýan. Emma mowzuu bäfidi yeni biziň özümize öwürleýändir. Öz wujudumyza, öz jesmimize, öz salametimize, öz aklymyza, öz ruhumyza öwürleýändir. İnşallah geljek jelesede mufassalen muň üstüne Rasulullah aleyhisselam'ın bu barada aydan gurrunlaryny, İslam dininiň näzire maňa hukm haramlygyna wa'deleri, wa'idlerin berýärligini inşallah geljek jelesede hyzmatyňyza ýetirer. Hudaý tebarek we taala aydan eşdellerden kabul etsin inşallah. Hudaý tebarek we taala can saglygy, parahatlygy başymyzdan aýyrmasyn inşallah. Hudaý tebarek we taala hemmeňiziň hayır maksatlaryňyza ýetirsin. Eçerde, daşarda kulak asalla we beýleki ýurtlerde fezai mejaziň sübilen kulak asýan dogallamyz we olaň da dünýeden öterleri vardır, müşkilatlar vardır. Bir elhem 3 ihlas okuýakydany eçerde daşardaky dogallamyza doga eder. Okuýberem. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.